Ha, o-da ynsan şu barada hawa sowyp barýar-da. Kepşensiz daşary çykman kyn. Ýyla alty aý, ýedi aý, sekiz aý. Kepşen nirde aý şo oklapdyr bir çete, ehtiýaç ýok şon, kepşen ýadyňa düşenok. Galyň joraplar üýşürýärsiň, dykýarsyň bir ýerik, alty aýlap, ýedi aýlap, sekiz aýlap galyň jorap ýadyňa düşenok. Şon näme diýip, ehtiýajyň ýok. Şeýle dälmi? Şoňa meňzeş başdaky küler bar, duw-da nälekem ol öýde. Küler duw, Bäş-alty aýlap, ýedi aýlap, a sen küler hiç kim ýadyna düşenok. Peşler du, näçe aýlap, asy peş ýadyňa düşenok. Näme diýip? Ehtiýaç bar wagty ýadyňa düşýär. Ehtiýaç ýok wagty ýadyňa düşmeýär. Ynsan Alla nagadar muhtaç indi. Ynsan nagadar Alla muhtaç, her lähzäň şoňa muhtaç. Gepläp duň diliň aşagyndaky çeşme Alladan. Gözüň göreji Alladan. Medäň aýlanmaklygy Alladan. Ganyň gidip gelmekligi Alladan. Oňki süňküňe gan aýlanyp, nefesiň gidip gelmekligi Alladan, gijäň Alladan, gündiziň hem Alladan, oglangoşaň hem Alladan, zenanaň hem Alladan, zenanaň göwrüne oglan galmaklyk hem Alladan, gyz bolmaklyk hem Alladan, ogul bolmaklyk hem Alladan musulman. Baýmaklyk hem Allaň elinde, garyp galmaklyk hem Allaň elinde, yzzet hem Allaň elinde, hä, zillet hem Allaň elinde. Hemmesi şo bir Allaň elinde, ynsan Allaga nagadar muhtaç. Ýatjak bolsaň ýatykaň, hiç zatdan habary ýok, ynsan Allaha muhtaç. Ekerançylyk ekiljek inälekem, ekip çykyp gaýdýarsyň, ekin gögerjek bolsa Allaha muhtaç, ösjek bolsa Allaha muhtaç, däne berjek bolsa Allaha muhtaç, pişjek bolsa ine tomus gelmeli, Allaha muhtaç, nagyl ynsan Allaha muhtaç, şol Alla bilen tälluk açmaly. Allaha muhabbet, Allany hemme zatdan beter gowy görmeli. Şoňa näme diýip, hemme zadyň şondan. Emma öňki jeleselerde gürrüň geçdi-ä, Allanyň muhabbeti, ol bir wagt ýürekde turar, ke şu ýüregiň tersine Allaň aýdanyna görä bolsaň. Wagtyky men ýüregimi ela tutupdyryn. Wagtyky men halka ela tutupdyryn. Wagtyky men ile ela tutugly, öz haý-höwesime görä ýaşaýan, Allanyň welisi boljak bolsaň, fakat birçe gadam artmaly, edafa zat däl. Weli diýenleri hetmin o bir aksakgally adam bolmaly däl. Nowjawan adam Allaň welisi bolup başarýar. Ybrahym aleýhissalam şa dawalaşyp gezipýär-ä. Näçe ýaşynda bolsa gowy? On bäş ýaşynda jawan oglan. On alty ýaşynda oda girýär. Allanyň welisi. Allanyň welisi boljak adam birje gadam bar. O-da näme? Wa amma men hafa makama rabbihi Her kimiki öz Rabbynyň Allanyň öňünde durmakda ertir kyýamat gününden gorksa, wa nahan nefse anil hawa özün haý-hawadan gaýtarsa diýýär. Haheşat-y nefsanydan özüň gaýtarsaň. Näme boljak? Fe innel jenneti hiýel me'wa. Dünýäňki tezmin, ahyret hem seň barjak ýeriň jennet diýipdir Allah Taala. Emma ýok. We emma men taga, ol adam iki togýan etýär. Togýan diýenleri näme? Gürgen togýan etýär-de. Hiç zat bilen işi ýok şuň. Tokaýda bilen işi ýok, gawunda bilen işi ýok, garpyzda bilen işi ýok. Malyny şo alyp gelýär, bar ýogyny alyp gelýär şo. Togýan etdir-de şo. Bir musulman haçan togýan edildi? Halal bilen işi ýok, haram bilen işi ýok. Halka görä bolubermelidir, Halyk ýadyndan çykyly, ile görä bolmalydyr, dinde heläk gezipýär. Şol adam togýan gezipýär. We amma men taga, emma ol adamy, ol zenany ki togýan etse, we atarel haýated dunýa, zindigi dünýäni ygtyýar etse, näme bolar? Fe innel jahime hiýel me'wa, ýekeje barjak ýeri jähennemdir diýýär. Sadaja ýol şu. Allaň welisi boljakmy? Nebsiňe ters dur. Özümizi şeriata mutabyk edeli. Haçan öljegimiz belli däl. Haçan gitjegimiz belli däl musulman.